Görki, alýar. Alýar. Orly stopda oýnuna. Men Kuwaryň oýnuny görkezen türkmen priýomyny. Ömrüm döwüp ýörün, häzirem döwýän, söz berýän. Ýazýarmy? Köwşüň eýländiňde. Birinjide döwmedi, ikinjide men nah edýän bir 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 gezekde. Ýok, bir gezekde döwmedi, ikinjide de barlar. Ikinjide de bar diýýär. Ýöne birinjiden tek getiren ýerim ýok. Birinjide kül edýän. Seret, alýan döwran. Urdum. Alan. Seret özüň. Ýa Allahdan Aý, doganlyk sen ýykyldy. Dur, ýykyldy. Bolanok. Ýykylsa bolanok-da. Kuwar bar, adyn döwmedi. Ýeri döwler ýa-da alar. Seret. Bey, bey. Kuwary ýaman aýrandy. Barla. Bolmady. Aldyrmady. Ey, ne Kes, bir ne Al. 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 Orla elini ağrıttı. Al. Hey. Ben bu Elini ağrıdın da beýtsin abi. Ay, tutayım Orla elini ağrıttı. Ay daha yazıldı. Buna takrarım. Hani. Huda! Oo, vay. Uygar. Hadi orla. Gel al lan hayırlı Hey, ver ya. Orla, orla. Hey, Orla, erkeğe döndü. Orla ağır bir Yerim saz, yerim saz. Yok lan. Hey orası. Vurma lan buna ne ha? Daha oldu. Vay vay. Dolan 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 maç Ey vurma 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 vurma. Ay. Yerim saz. Bakır delo original. Yerim saz bular. Bala ve cidlemin no. Garından garından ya o bakır. Dövdürme ya orası. Dövmez. Yani o ara eline kan diretmiş. Aytdım ha bastı. Aley, Al, al, durun alt durun haydi. Kül olur mu? Ettirilme yani. Yo doğun belli sorun. Yo doğun benim tarih doğun benim doğun. Ya Allah! Şunu da da doğulmadık koyayım. Ya tarih bunların da onu. Yok. Vay Hayır, yok. Ay, Ya yeminli günler. Ağam şeyler sana üstüne avanıp isteyen var. Üstüne avanıp şu tayın önünü. Bollu minne alıp bollu minne. Şeýle de Bolmaz ýa, kerwende. Muňa sebäp damar çatdy. Ýok.